Türkmenistan'ın döwlet serkiniň öňündäki meýdançada Aşgabat şäheriniň güni mekdep uçurumlarynyň soňkujaň dabarasy hemde Türkmen harasynyň milli bayramy münasibetli aýdym sazy dabara guruldy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan hemde milli sene namamyza wajyp orun edýän şany seneleriň hormatyna giň möçüri dabarlary guramak asaly däwi öwürli. Munyň özi gahrman gydamyzyň başyna başlayan beýik maksatlarynyň hormatly prezidentimiziň ýollaşygyna üstünlikli durmuş geçirilýäniniň aýdyň netijesidir. Şany seneleriň hormatyna gurulýan aýdym sazy çykyşlarda ýurdumyzyň okkuny ösüşiniň, halkymyzyň bagtyýar durmuşynyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň baştonlugyna amala aşyrlayan asaly işleriň wasp etirli. Bu ýerde guralan aýdym sazy çykyşlar şäher ilatynyň we onuň mehmanlarynyň şadlyklaryny hemde olaryň asuda gidilenşleri bilen utgaşdy. Bu bolsa ýurdumyzyň meden köpçüklen şäherleriniň köp uğurly häsiýeti eýi bolýanynyň nogatdaky beýanlar. Tutumlu toýlaryň şanyny gurulýan bayramçylyk konsertine gatnaşanlar ýurdumyzda adamlaryň bagtyýar durmuş hakyndaky aladanyň we halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşma uğrunaky taýdanlaryň döwlet siýasatynyň möhüm uğurlarynyň birini öwürlenýän üçin hormatly prezidentimiz we gahrman arkadamyza hoşallyk sözlerini beýan etdiler.